Dişini ağartmak üçün Lukmanın prosedurasından her yılda milyonlarca adamları geçer. Statistika maglumat bermeýär, ýöne Lukmanlaryň aýtmaklaryna görä, bu uğurda olaryň işleri meşhurluk kazanmagyny barha artdyrýar. Gollywood'un ýylgyrşyndaky ýaly dişlerini ak görkezmek isleýän adamlaryň sany hem köpelýär. Ýöne Lukmany ýüz tutmazdan dişleri ağartmagyň birnäçe usullaryny öý şertlerinde hem edip bolýar ekeni. Elbette, Lukmanlaryň köpüsi dişleri öý şertlerinde ağartmagyň usuly ağırdyjy diş pastasy bilen ýuwmak diýip maslahat berýärler. Emma ol adamlaryň hemmesiniň dişleri üçin deň täsir edip bilmeýär. Käbirleriniň dişleri gowşap başlamak mümkin. Aslynda öý şertlerinde dişler ağartmak üçin bir gün wagt hem ýeterli eken. Şu videony biz size diş ağartmagyň birnäçe usullary hakynda taýynladyk. İlki bilen hemmelere tanış usul bilen başlaýarys. Soda bilen arasalamak. Çayny soda tibiği ağırdyjy bolup, onuň diş arasalamak üçin birnäçe görnüşleri bardyr. Soda diş pastasy bilen garyp dişiňi ýuwmaly we siz sodany suwa garyp her gün agzyňyzy çaýkap durmaly. Birinji usul dişleri çalt ağardýar, ýöne onu hepde bir gezekden köp gaýtalamaly däl. İkinci, alma ve yırtu diýmek. Alma diş arasalamakda meşhurdur. Haçandy diş otkasy ýok bolanda, ýöne yırtut eşige degende aýryp bolmaýan önüm. Onu dişler nädip gyzyl bolmaýarka. Görülüp otursa yırtutda almanyň kıyaly dişleri tibiği usuldan arasalayan kislata bolup, onu diňe iýmek maslahat berilýär. Dişleri sürtülüp 10 minutdan köp saklamak maslahat berilmeýär. Dişinde saklap koymak onu erwet täsir etmegine getirip bilýär. Apelsiniň daşy bilen lavroba ýapragynyň ulanýyşy bilen arasalamak. Bu ikisiniň sazlaşmagy öý şertlerinde diş arasalamagyň gowy usullarynyň biridir. Esasanem bular bahasy elýeterli we aşganada ähleba tapyp bolýan önümdir. Bu bary ýok sähelçe wagtyň alýar. İlki bilen apelsiniň daşyny dişin yüzüne sürtmeli. Sonra obradylan lavroba yaprağını onun üstünden çalıp 5 minutlap koymalı. Soňundan ýyly suw bilen agzyny çaýkamaly. Bu usuly hepde bir gün etmek ýeterlikdir. Duzly suw bilen çaýkamak. Duzly suw dişleriň düýplerini berkidýär. Sebäbi duz antibakterial sirede bolup durýar. Bir stakan suwa bir çemçe duz salyp her gün agzyny çaýkap ýörseňiz, dişiňiziň agyrýandygyny duýarsyňyz. Bu iň ýöneköy usullar. Indi usul bolsa ak renkler saýlamak. Ak iýmitler siziň dişiňiz hem agyrdyar. Sanawymyza bürünç, balyk, towuk goşun. Renkli iýmitler bolsa meselem şugundur, käşir, çernika ýaly dişiň ýüzüniň renkini tutýar. Esasanam gyzyl vino, balzamiçiski uksus we kofedan soň hökman dişiňizi şotgalap ýuwun. Eger siz dişiňizi aklygyna saklasyňyz gelýän bolsa, renkli içkileri trubçkanyň kömegi bilen içiň. Elektriçiski şotgalar. Bu reklama däl. Lukmanlar elektriçiski şotkanyň 70% dişdäki hapalary arasalaýandygyny aýdýarlar we adaty elde ulunýan şotgalara garanda dişleri agardýarlar. Sıyırlı terapiya. Elbette buterbrot bilen däl. Gaty sıyırlarda dişin üstüni arasalayan mümkinçilik bolup, onu dişleri berkidýän kalsiy hem köp. Esasanam şonuň üçin Lukmanlar süt içmegi we sıyır köp ýemegi maslahat berýärler. Kakos ýagy bilen agardylýan usul. Öňaýdyşymyz ýaly dişimiziň renkini tutýan zatlar iýen renkli iýmitlerimizdir. Lukmanlar dişlere kakos ýagy bilen çaýkamagy maslahat berýär. Bir çay çemçe ýagy bir gezek çaýkamak üçin ýeterlikdir. Bu ýag dişdäki we diş etindäki bakteriýalar hem ýok edýär. Bulardan başga da birnäçe dişi arasalayan iýmitler bar. Ýagny popcorn, sakkyç, reklamada nahardan soň sakkyç çeýnäň diýip görkezýändir. Bu gaty peýdaly bolup, ol dişdäki galyn zatlary arasalaýar we agyrmagy kömek edýär. Ýöne sakkyç alan wagtyňyz şekersiz görnüşini alın we az wagtlyk çeýnän. Onu size Gollywooddaky ýaly ak dişli ýylgyrşy arzu edip, YouTube knopkalary basyp bizi gollamagy unutmaň. Indiki peýdaly videomuzda görüşýänçe dişleriniz ak,
Janyňyz sag bolsun.